Neme? Cücürağa. Sana bir soru umma. Sen näme diýsen durmuşda görmedik zadyň ýokda köpü görenna. Ha koşak. Görmedik zadyň ýok diýen sen maňa hili bir zady boynuma dakjak bolýarmy ha? Yo men onu diýjek bolmadym. Görmedik zadyň gatykandyr. Ana ejeň bilen kakyň toýuny görmedimi? Gullukdadym da şu wagt. Masara kime? Men öýlenjek bolýan. Nuşu bir soňur neme o gep bilgürüňli bolup görenden bir seňle maslahatlaşan diýdi. Nähilirek gyz alsam gowy bolar garay. Ay inim durmuşda. Men ayal adamyň gürlejinden bilýän, gürlejinden. Birden gürlemeýän bolsa näme etmeli? Ay, men ente olar ýalany duşup göremok. Gürlemeýän man bu ayallara.